Baýramçylyklaryň öň ýany goýy awtoulag gadaganlygy güýçlenýär. Türkmenistanda ýan birnäçe ýyl bäri tutuş ýurt boýunça goýy reňkli awtoulag gadagançylygy Bitaraplyk we Täze ýyl baýramynyň öňüsyrasynda Täzeden güýçlenýär. Täze gadagançylyklaryň jikme-jikligi barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Awtoulaglaryň reňki babatda güýçlenýän gadagançylyk ulaglaryň radiator gözenekleriniň hem ak reňkde bolmagyny talap edýär. Ýatladyp geçsek Azatlyk Radiosy mundan öňe apreliň ahyryna Lewap vilayatynyň awtoulaglaryň gara reňkli radiator gözenekleriniň ak reňke boýalmagynyň talap edilýändigini habar berdi. Habarçymyzyň soňky maglumatlaryna görä geçen dinç güni 5-nji dekabrda polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulunyň işgärleri ýollarda radiator gözenekleri gara reňkde bolan ençeme awtoulaglary saklap bolary Lewabyň ýol gödäwçiligi boýunça vilayet gurulugyna alyp gitdi. Vilayet gaýynyň öňü awtoulagdan doldy. Iň köp gazel kysymly kiçi awtobuslar eltildi. Olary ýollarda işläp ýören ýerlerinden çykaryp ýol gödäwçilik gurulugyna alyp gitdiler diýip bir Lewap sürüji Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulunyň vilayet bölümine eltiren ulaglaryň sany 50-den geçýär. Bu aralykda ýol gödäwçilik polisiýasynyň güýçlendiren barlyklary sürüjileriň öz aralaryna ylalaşyp ýollarda geçirilýän barlyklardan birek habarly etmegini alyp geldi. Munyň netijesine belli ugurlar boýunça kiçi awtobus gatnawlary dolu kesilipdir. Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan sürüjiler awtoulaglaryň öň tarapyna ýerleşýän radiator gözenekleriniň zawoddan çykanyna gara reňkde öndürilýändigini ünti çekýärler. Türkmenistanda awtoulaglaryň reňki boýunça girdilýän talaplar ma'lum bolan maglumatlary görä kanunçylygy esaslanmaýar. Şeýle häkimetler goýy reňkli awtoulaglaryň ak reňke boýalmagy baradaky talaplaryny dilden görkezme esasyna buyruk berýärler. Ýekşenbe güni Lewap vilayatyna polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulugyna eltiren ulaglaryň eýelerinden awtoulaglaryň gara reňkli gözenekleriniň gysga wagtda desini ak reňke boýalmagy şert edip goýuldy. Ýol gödäwçilik gurulugyna polisiýa daş çykyp kimne-kim öz awtoulagynyň gözenegini häzir ak reňke boýasa, şol awtoulagy ýygyna gaýtaryp berýär diýip bir sürüji Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Munyň ýany awtoulaglaryny polisiýa aldyran sürüjiler desini ak boýag tapyp radiator gözeneklerini ak reňke boýamagyň uğruna çykdylar. Her kim eline ak boýag alyp boýag çalynýan çotga bilen ulaglarynyň gara reňkli gözeneklerini ak reňke boýap başlatdy diýip sürüji sözüniň üstüne ýetirdi. Boýag işleri habarçynyň maglumatlaryna görä sürüjilere aňsat düşmedi. Bir sürüji boýag bilen awtoulagynyň gara reňkli gözenegini ak reňke boýady. Ýöne gözenek bir gedekde dolu ak reňke boýalmady. Ak boýag gara reňki dolu ýapyp bilmedi. Soňra sürüji boýagy guturan soň 2 sagat garaşyp ikinji boýagy gutuş bilen gara gözenegi dolu ak reňke boýady. Şondan soňra polisiýa işgär ol sürüjä şahadatnamasyny gaýdyp berdi we öýüne goýberdi bir şaýat polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulugyna bolan wakany gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ulaglaryň reňki bilen bagly talaplaryny resmi görnüşde döwlet media serişdeleri arkaly düşündirmeýärler. Türkmenistanda ak reňk prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň iň eý görýän reňkleriniň biri hasaplanýar. Ýöne prezident Berdimuhammedowyň özi 2019-njylyň awgustyna awtoulaglary boýunça ak reňk talabyny ýurdun yssyk howa şertleri bilen düşündirdi. Galiberti de Lewapda awtoulaglaryň reňki boýunça güýçlenýän talaplar Türkmenistanda 12-nji dekabrda verilenjek Bitaraplyk gününiň hemde aýyň ahyryna verilenjek Täze ýyl baýramynyň öň ýanyna gawat gelýär. Mundan başga da Azatlyk Radiosynyň habarçylary ak reňk talabynyň ýeňil awtomobilleriň tekerleriniň arka tarapyndaky gara reňkli palçyk sowujulary hem öz içine alýanyny habar berýärler. Azatlyk Radiosy Lewap vilayatynyň awtoulaglaryň reňki boýunça güýçlendirilýän talaplary barada vilayet polisiýa gurulugynyň kommentariýa alyp bilmedi.